Savur käsesi. Povest. Avtory Türkmenistanyň at kazanan jurnalisti Döwrangeldi Agalyýew. Haramlyk goç ýigidi harydyr. Göregli eposyndan. Suud edilýän iň soňky sözüňizi aýdyň. Günäkäriň oturgujynda oturan ýaş gelin göwnü göwnsiz ýerinden galdy. Bir zat bokurdygyna tegek bolan ýaly asalym gürläp bilmän ýuwdyna aşak bakdy. Hiç bolmanda ýekeje gezek balalarym görkedim. Didarlaryndan bir ganaýyn diýesi geldi. Ýöne 3 güne çeken suud diňlenşiginde öňüm telim ýoly özelenipler aýdan bu sözleri ýene-de ýeliň ugruna giderekdi. Suud edilýän aýtjak zadyňyz ýokmy? Ol üstüne suw uýulyp uykudan oýarlan ýaly teskinip gitdi. Bar. 3 çağama rehim edin. Şolar berin hor bolmasyn. Iň bolmanda çağalar öýüne ýerleşdirmäge kömek edin. Gelin aňyrdan diňdap gelen göz ýaşyny saklap bilmedi. Näçe gündür soky daşy ýaly bolup ýegşerdip, ýere sokup gelýän aladalardan, otornuksyz oý pikirlerden ýaňa güýz ýapragy deýin solup uğran ýaňaklaryndan ajy göz ýaşy özülen monjuk kimin paýraşyp gaýtdy. Suud edilýän başga etjek haýyşyňyz, aýtjak zadyňyz barmy? Gelin aýasy gabarçak gataňsy elleri bilen gözleriniň ýaşyny sildi. Çağalarym enesiz atasyz göreniň kapysynda syňsyraşyp ýürmese bolany. Meniň başga haýyşymam ýok, aýtjak zadymam. Şondan soň suwdyň haýbatly kursysynda oturan adam gözünden äýnegini aýryp ýerinden galdy da, eger başga aýtjak zadyňyz bolmasa, suud maslahaty gitýär diýip öňündäki kagaýyz kalamlaryny ýygnaşdyrmagy durdy. Goja tuut. Owanyň gaýry çetindäki gowaçalyk kartanyň bir gyraragynda at gaýtarym aly meýdana saýa salyp oturan äpet tudy. Owa adamlary şeýle atlandyrýarlar. Birinden kucaklanlarynda 3 adamyň eli zogordan biri-birine ýetýän bu tuudyň ýaşy görnäçeka. Şonu bilýän ýok owada. Adamlaryň aýdyşýaly dünýä döräli ýaşap ýüren Kasymaga da Allah bilsin oň ýaşyny. Bizeme oglun kak käniplik tuudanasyndan diýerdi. Ýöne goja tuudyň köp gowgalary başyndan geçirende 7 ýaşaryndan 70 ýaşlygyna çelli belli bu owanyň. Käteler aksakkaly ýaşlylaryň güneşräk bir ýere ýygnanyşyp ýaşlyk ýyllaryny ýatlamalar bar. Ana şeýle gürrüňçiliklerin aýlanyp öwrülip hökman goja tuuda syrygar. Şonda maňlaý gasynda ýaşlylar başlaryny ýaýkay bay gürrüň bererdiler onuň görün gowgalaryny. 80-iň 10-yndan gädip uğran bakaga gürrüňiniň bir uju tuuda ýetende çep gaşynyň ýokarysyndaky çapagyň ýyzyna elini ýetiren duýman galýar. Hergedegim şeýle ýagdaýda berdi şeýhin gyýdy bilen soňky duşlugyny ýatlaýar. Garan gatlaşaýyn uçarlary tuudy il gözüne pena edinip, seli bilen süýje arzularyň kölünde ýüzüşleri, birdenem ýerden çykan ýany bolup, berdi şeýhin uly oglunyň 2 nökeri bilen öz üstüne topulşlary çaklyksyz gözüňe gelýär. Şol wakanyň soňuny ýatlamak berdaga diýsen agyr degýär. Barbyr ony ýatlamanan bilenok. Özüniň şuwlap iňýän 3 gamçygynyň aşagyny düşüşi, hergedek gamçylaryň degen ýerini bıçak ýaly kesişi, gyrmaly ganynyň joralanyp akşy aňynda galypdyr. Soňum giýjäniň bir wagty tuuda mäkam saralygy halda özüne gelişi düşürdi ýadyna. Edil şol giýje bakynyň halyna gyýlypmy, nämemi, gögüm bay dökübilipdir göz ýaşyny. Atmanyň düýbi deşiläýdimi kädidirýärdi. Tuğdun gür yapraklı şahalary dağı olmadyk bolsa, baky näler buyup galaýmaldy şol ýaşy. Ana onsoň baka ha özüniň halaskary hökmünde garaýady bu tuğdy.
Diňe olam däl, başga da niçeme adamyň gussaly günlerine gynanç bilen başyny ırap, şatlygyna şaýat bolan, ençe aşyk makşuklary del gözden ýaşaran tutol. Şeýle bolan soň, köklerini geçen asyrdan alyp gaýdýan agajy, owanyň uldan kiçisi gözleriniň göreji ýaly görýär. Oňa ýöne köý bir agaç däldi, mukaddeslik hökmünde seredýärler. Ýöne hemmeleriň apalap ýören agajy soňky döwürde Mohu brigadiriňe gözüne gelmän ugrady. Basyr 2 ýyl bäri paxta plany dolup bilmezliginem şondan görüp asyl jyn düşäýdi. Oturan turan ýerinde de gürrüň etdi. Şol bepeýda agaçdan dynmasam boljak däl o. Epesli meýdan tutup dur. Gowaçalar eýikdirmän sluşaý diýip. Onuň bu gürrüňlerini eşdenlerinde owanyň ýaşullaram galdylar uly basga. Gel, mohu brigad ýykjak bolsa, tapan däldir o indi şondan başga dal darak diýişip. Brigadiriň gürrüňini çynyrgadyp ugrandygyny bilibim, 3-4 bolup ýürüýde töwella bardylar. İl arasynda Gurwan Göni lakamy bilen tanalýan aksakala bara barmaşa Mosnoslawam Durman Mustapasyny oklaýdy mohu brigadire. Inim, senden ozalky brigadlara her ýylam dolardylar planyny. Senim il arasynda nokka edip bar günäni şu tuduň şaharlaryndan asyşdyryp durmady, birazjyk işiň oňurjak bol. Häzirki zamanyň ýaşlarymy beýle gürrüňleri çekip çydajak. Özüni o emeldar saýyp hondan bäri bolup ýören mohu gürrüge aslan çekmez. Ol elindäki çybyjagy bilen brigadir bolan günniň ertesi geýip ugran aktiw ädigini ýuwaşça şyrpyldadyp oturşyny şlyapasyny boýnuzygyna süýşürdi-de Gurwan Göniň görüçlerini çiňerildi. "Sluşay, ýaşuly, akyl ýaşda bolmaz, başda bolar" diýip aýdanlarym bihal adamlar däldir. Senem gaýrat etdi, maňa akyl öwretme. Onsuzam ýer tapamak akylyma şu gara kelledi. Soňam bilip goý. Paýtagtyň Kaşaň tehnikumynyň gaty kagydan berläýänek her ýetene. Şonu almak üçinem telpek sokaryňda birazjyk şygyrdy bolmaly, şygyrdy. Umyt bilen gelen ýaşullaryň ýüzlerine kül urlan ýaly boldy. Olar bire agzynyň sarysy gitmedik brigadire, birem Gurwan Göne seredişdiler. Hälden oturmagyň känwer eweteýin tapman, hasasyna agramyny atyp duran bakaha sakalynyň uçlaryny agdyna salyp ýöne başyny ýaýka berdi. Ahtygy ýaly oglanyň özü bilen harçaňlaşyp durşy Gurwan Göniňiň biraz çetini gyzdyrman durmady. "Inim, biz saňa däl, seniň kakaňa da öwrüde gelendir akaly. Senem beýdip ketçalyk edip durma. Özüňden uly bir zat diýeninde. Onsoňam tut ýykanyň bilen planyň bitýän bolsa $2 geçen ýyl. Öý ýaly bolup oturan ne gözel peýwendileri gyryn-jyran etdiňi-de ekişiň öňýany. Beýdip mohu brigadir bilen ylalaşyga gelip bolmajagyny göz ýetiren bakaga agzyndaky uýap ýetişmedik nasyny bir gapdyla tüýkürdi-de ýuwaşlyk bilen Gurwan Göniň çäkmeniň syýyndan çekdi. Ähim ardynjyrabym, "Alayt sakaldaş, beýle dyza berme ýaş oglanyň üstüne. Elbet Muh hanım il üçin etjek bolýandyr gowusyny" diýdi. "Iýzindenim, bir zamanyň ýaşlaryny gyrgyrlap alyp bilmersiň, mırmırlap alaýmasyn" diýen röwüşde Gurwan Göne gözüniň gytagyny aýlap goýberdi-de sözüniň üstüne getirdi. "Muh han bir ýaş oglandyr. Düşündirsek elbet diňlär sözümizi. Keypimizem uçurmaz bir agaç üçin, dogrymy Muh brigad?" Bakaga, "Sizem soňuny bulaşdyrdyňyz-o. Sluşay, düşünüňä, bize bir tutdan näme peýda bar? Şol ýerden aljak paxtamyzdan welin näçe zatlar edip boljak? Iň bärkisi eňiňizdäki köýnüňizi çenläme paxtadan siziň. Wah, arman sowadyňyz ýeten okda biz zatlara. Alayt inim, juda kejenege keniň-o sen. Bir depen ýeriň dep dursun. Iki dawan yerden dünýäň maly önýän bolsa, mellegimize ekip beräýil şol ýere ekjek gowaçaňy.
Muhu brigadir yerinden galyp bir gerinjiredi de balagynyň çaňyny kakışdyrdy. Beýdip adara galmaň, bize de adar bermäň. Onsuzam ekişiň öň ýany aladamyz ýeti kowsluşy. Ol gürrüňini gutardym edip, elini arkasyna tutdy da bir kädim beýleräkdäki kiçiräk tümmege çykyp, ýaplary arçaşdyryp ýören daýhanlary syn salmaga başlady. Onuň beýdip gidişini halamada Gurban Güneyniň gahardan ýaňa sakkaly titir edip sünkler çykyşyp duran ýüzüniňdir almanyň sapagy ýaly boýunyň damarlary tar boldy. Ol başyny ýaýkap, nas kädesiniň düýbüni taýagyny tyrkyldadyp urup duran bakaga seretdi de "Hey, sakkaldaş, öz awraýyny bar zatdan iler tutan bir gatdyr bi. Muňa seniň ötüki ýylanyň hinden çykaraýjak ýaxşy sözleriň kär etmez. Asyl atan okuň nişananyň hol beýlesini todada ýandyr görseň." Bakaga alaçsız halda dillendi. "Ýeri, indi näçek diýýäň göni?" "Näçegi bolmadyň. Diýeden uly pil bar diýileni. Atan okumady ýele göý berip, baş ýaýkaşyp oturandan gideliň kantura. Mergen başlyk bir akyly goýulyşan adamdyr. Düşünür bize." Brigadirden göwünü galany ýaşullar wagt ýitirmän ýola düşdiler. Muhy olaryň ýyzynyň seredip durşyny, "Halyz pişelerin tükedipdirler o, ankasaşan garrylar" diýip içini gepletdi de şliapasyny buloýlap, gyýlaryň işini gözden geçirip ýören kömekçisini çagyrdy. Orta boýly hortap ýigit az salymdan onuň gaşynda häzir boldy. "Sluşay Recep, men häzir garaja baryp zynjyrly traktor ýollaryny bäri. Özüň ýanynda bolup, şol beýpeýda tuğdy sogurt kökü damary bilen. Menem geljek gorun basym." Öňem muhu käwagt "Ýok etmelo şo garry leheňem" diýende, bokurdokdan bärden aýdýandyr diýip ýören ýaş ýigit bir wada gulaklaryna ynanmady. Brigadiriň bu aýgytly sözleri onuň üçin Tomsun güni ýyldyrym çakandan enaý bolmady. Gürländi dagy sesem bir hili sandyrap eşdildi. "Näme? Şol goja tuğdymy? Ona birden ýüzgödüň dagy üýtkäýdi. Ataň ekäýene däldir-de ony?" "Ay ýok, ýöne tutuş owaň adamlary ýeri, besetsene, senem hälk garrylaryň gumuny tozatyp başladyň." Birdenim ol zat ýok ýerden gyzarlyp ugrady. "Sluşay, maňa adamlar dälde paxta gerek, düşünýäňmi, paxta? Şu ýylan planymyzy doldurmasak bilýäňmi näme boljagyny? Seniňem başyňdan sypamazlar." Ol bir salym diliniň keýpini gören soň, "Ay, bulara gep düşündirip bolasy ýokla" diýip gahar bilen elini silikdi de ulagyna tarap ugrady. 5-10 ädim ýören soňam ýyzyna gaňyrlyp, "Sluşay, traktor geldigi egleme. Oparan soň düşelgäniň ýanyna eltdirä süýredip" diýdi. Recep ýyzynda çal tozany galdyryp, barha uzaklaşyp barýan ulagy seredip durşyny, muhy ketjala tuğdy ýykmagyň külkülüne düşüp durberlin, soňy düz bolsunna diýip içini gepletdi. Şondan soň onuň iş bilenem kän bir beji bolman, hol beýleräkde howalanyp görünýän goja tuğda garşy mutdyldap ugrady. Mart aýynyň başy bolan soň, çıplank çywyklary ýaz şemalyna çalaja ırap oturan agaç göwnüňe bolmasa özüni juda sowuk garşylana meňzedi. Misli ol häzir "Men seniň ýeketäk sırdaşyňdym ahiri. Hiç kime aýtmadyk sırlaryňy maňa aýdyrdyň ha gelip. Menem saňa ikilik eden däldirin. Bibi bilen her gedeki iki çäk gürrüňlerimizi de pynhan saklap, özüňizem il gözünden ýaşyrdym. Emma bugünkü gün bir gyňyr brigadiriň göwüni tapyp bilmediň. Ýa-da insanyň dostluga bar sarpa goýup bilşim şu diýip başyny ýaýkap oturana çalym edýärdi. Recep nefsagyrçylykmy, haýpygelçilikmi, gara ala sarmak bir duýgu bilen tuğdyň emer damar bolup ýaýran şahalaryny synlady. Soňam bir zadyny ýitiren ýaly onuň daş töweregini nazar eýleginden geçirip başlady. Gözleýän zadyny tapdy üýtýän,
Birden kä aşağı çökdi. Azkem çayır batan gumak yerde metemälim saýgardyp duran köpşük ýzyny diňkesini dikdi. Bibimin ayak izleri. 2 gün geçse-de ýetäýmändir. Wah, özüm bulary ýok etmeli boldum bugün. Ol Emay bilen ayak izi elini getirip, onu 3 mertebe maňlaýyna togap etdi. Basan iziňi gurban senin bibim. Şol oturşuna da alaçsız kaldı. Of edip uldun demini goýberdi. Dowamy bar.